Seyitnazar Seydi. Seyitnazar Seydi takminan 1760-njy ýylda, öňkü maglumatlara görä 1775-nji ýylda Lewap welaýatynyň häzirki Garabekow etrawynyň Lamma owasyna eneden dogulýar. Ol Ersar türkmenlerinden bolup, ömrünün köpüsini Amderiýa boýlarynda geçiripdir. Şahir başlangyç bilimi öz owalarynda alýar. Soňra ol halk gurumlaryna görä Buharada okapdyr. Ol medrese bilimini alan adam bolsa-da, ilm öwretmek ýa-da mollaçylyk etmek bilen meşgullanman, öz ilmini, güýjini, ýurdun awadançylygyny goramaga bagş edipdir. Onuň 2 sany zurriýady bolup, olaryň ikisi de ýaşlykda aradan çykýar. Seyitnazar Seydi ömrünün agla awasyny at üstüne geçirmek bilen Buhara emiri Mir Haydara garşy söwüşde onun izgiderli çapawolçylygy sebäpli Lewapdan Mara göçüp gelen döwürlerinde İran basywalylaryna garşy görüşde yigitlere ýolbaşçylyk edipdir. Ol Mara göçüp gelen ersarlar, sakarlar bilen birlikde ömrünün ahirlerinde öňkü oturumly ýerlerinde dolanyp gelýär. Seyitnazar Seydi şol wakadan 1 ýyl töwere geçenden soň 1828-nji ýyl, öňkü maglumatlara görä 1836-njy ýylda aradan çykýar.